Milli parlamentin ýolbaşçysy döwlet başçylygymyň adyndan diplomatiýa jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklary we özara bähitli hyzmatdaşlygy potolandyrmak boýunça alp barjak işlerini üstünlikleri arzu etdi. Dostlukly ýurdun doly ygtyýarly wekili hoş niýetli arzular hemde türkmen topragyna bildirilen mehmansyýarlyk üçin hoşallyk bildirip, öz gezegine Indoneziya Respublikasynyň ýolbaşçylarynyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we ýeberen mehirli salamyny ýetirdi. İşçiň we netijeli ýagdaýda geçirilen duşuşyň dowamyna diplomata mejlisiň düzümi we onuň ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrüwaplaşdyrmagyň çäklerini alyp barýan köp uğurly işler barada giňişleýin maglumat berildi. Şeýle-de ilçe Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülükli daşary syýasatynyň ileri tutulýan uğurlary bilen tanışdyryldy. Şunu ýurdumyzyň dünýäde parahatçylygy, durnuklylygy, awadançylygy berkitmek babatda öňe sürýän dörezjülükli başlangyçlarynyň möhüm ähmiýetine aýratyn üns çekildi. Sohbetdeşligiň başlygyna iki tarapdan hemem köp tarapdan görnüşde. Elkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkary düzümniň çäklerini üstünlikli ösdürilýän Türkmen Indoneziýa gatnaşyklaryň giň uğurlary boýunça pikir alşyldy. Duşun ahyryna Indoneziya Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we doly ygtyýarly ilçisi ananşmak, berek-bire hormat goýmak esasynda ösdürilýän Türkmen Indoneziya hyzmatdaşlygyny mundan meýlegen potolandyrmak üçin ähli tagallarlary etjekdigini anandyrdy.